İçovuzdan hemmege salam dostlar. Bugün yolculuk. Nere? Salam aleyküm. Bugün Darvazağa nasip bolsa. Yolculuk Xuda xalasa gedəmiz, görəmiz. İndi birinci gezek həmişə ötər edik dan. İndi birinci gezek barıp görəmiz. Nu var, nu yox. И bu yolçuluğumuzda eng qiziqli yeri e, barjaq nemizni hech qilib bilinmiz. E, birinchi gezek boryotirmiz и e, poyezdda ketamiz Darvozaga Ichovuz Ha. stansiyasini ochadi. И u yerdan anaqani bilinman ichida dang'i birda borib tushamiz. Mashin topmali, mashin bilan shu yoqqa bormali. Bu darvozadan ham 9 munchik 9,5 kilometr uzoqlikda ekan. Endi bilinman shaq boramiz, shaq topamiz. Qumni qumni içinde Aa, gece gece. Shuning uchun полный палатка hamma zatimizni груженный ketib qotyrmiz hozir vokzalga. И u yerdan дальше ko'raveramiz ana yaqin. Dayko, ne mi diyorsun? Ey, nem diýeli? Adrenalin. Bugün da karoçe. Gidip barýas da şu an häzir. Häzir bärde de çekýän gije. Ýöre häzir gaty gyzykly zady. Üçümizem gidip görmedik. Üçümizem aňyrda hiç kimem tanamzok. Otel bron edip bolýarmy, bolanok, onam bilemzok. Biz häzir daşarda ýatmaly şansymyzam bar da. Şony boýnuna alyp gidip barýas. Häzir suw zat alyp grujony. Bir gün aňyrda bolmaly da, polibom indiki poýuz gelýänçä. Palatamyz aba, palata çykdyk häzir. Baryp bir daý edip galanam görersiň netije. Wyživание diýip goýaýyn adyna da kanala. Shuni gaplar nasib bo'lsa ana yaqini. Göreveremiz hasta yavaş. Dostlar maşından düştük. Vokzalda bize. Hasta yavaş git batırımız. Vokzala geldik de lakin biletimiz yok. Bilet. Emellep gitmeli boş yer bolsa. Olmazsa izimize kaytıp taksida yetmeli. Ha şunun geple. Başka yapacak bir şey yok dedi. Şu degenli. İnan bundan Macintosh batır. Özünçe özünçe bu. İzlenem daykoy getir. Ha şunun geple hasta gideverik göremiz. Durduk. Yamal Kuçala. Kumda bize, onda vokzal. Vokzaldan çıkıp bir Vazik'e mindik. Vazik yani 9 kilometre şu. Vardı bu. Yana da onu. Nerede yanına para yani. Asla yavaş batırımız. Göremiz. Berkan kum. Berkan kum. Namında maksat. Namında takip. Oğlum şey çekilir mi min? Yaman kızıklı bulup ligin dostlar. Mundetip son golüme mundetip hiç netmeverdik. Rakbaka yürümeverdik. Yürütmüz yine. Çekimizi bilmeyin. Onlu kır. Bu video koyulsa demek ki bize yaşamışız. Dostlar geldik. Alev alev dediler oğlum. Şuraya geldik. Bu dervazadaki yanıp durgan yerden geldik. Daykan yüzüne kayan mı? Maksat yüzüne kayan mı? Oho, tamdır. Resmi tamdırdan çıkıp durgan ne? Tamdırdan tamdırdan çıkan ne? Yakınlaşmalı gitmeli içine. 1957 yıldan beri yanıp Başkaça. Ekspeditsiya gelenine gaz gözleýär şonda. Şunu Gurýarlar, toýly gurjak bolýarlar, şonda ýumurtga gaýdýar. İçine tehnikalar ondan Oha! gaz çykyp durar. Oy oy. Onda da Ne olaysı bu? Kapalamasın diýip ýakýarlar. Yanına bu yakınlaşmalı emas bu zaten. Yüzüm pişir daha. Şimdi bir akşam gelir bäri. Çok gizlisi var eken. Şu an Maria'dan bir ne bu? Firma mı ne? Lepeli. Ullakan tamdyryň ýanynda duran ýaly. Tam tamdyryň ýanynda durgan indi. Ýaman yssy özem bak. Aga. Ha? Ýokarrakda azı gara öýler bar. Şu gara öýlere ýetemiz lan. Ýanda bolamyz gece çelli. Ondan geçden biraz gelemiz, göremiz. Video düşüremiz, edemiz, aylanamız. Adana kabarıp birinci uçut yatamız, ikinci uçutdan yiyip içemiz. Degenli. Aşınyarak. Yaman uh çala. Vay vay. Resmi. Tamdır ha. Tamdırını bir xili. Tamdırdan çıxadan görünüyor bir xil hava var. Aşınyan bir ne belirtti. Bu manaklarda neler bakar öyle. Ularda kaçak bolmadı. Bu kuru firmanikini aladılar eken. Firma degenden hem nima u agenta deb aytayın da. Agentalarnikini aladi ekan u. O'zlari отдельный bir ne ekanda. Reshandan kelgan odamlar olmaydi ekan. Gap yo'q. Asta yavaş. Aslanlar bir yerde düşünüyor. Atmosfera arasa ullu bir açıklık yer demesen. Arman, Düşünüyor. arman. Bize Hazır Karayü'de yattık, durduk, dem aldık, susuz kaldık. Azapın barını çektik. Nu hem azapını yığlaştır yatırımız. Karayü'nün içinde bizi görüp basıla. Bunun hummus resmi. Parnoydin. Короче, hoş raylığa qaranlı gün batımı. Çok giyadaydım. Gün batımı. Hazır yığlaştıramız da dedemiz. Krater'a gitemiz короче. Otunu göremiz gece çık boladı, çık yanadı. Çık boladı. Şimdi göremizden olsun дальше davam üye getemiz. Deb aytat dedi. Davay onda. Dostlarla hemme zatımızı yığladık, zat ettik. Qaranglar, bir anda turistlarni bo'ladigan yeri aşağıda. Bu aşağıdan ham bor, görünadi olmasa. Bu yerda da bor. Bize bir yerde kaldık. Shunday груженный ýagdaýda ýygnaldyk hemme zatlarymyzy. Hawa. Dayançam polny hemme zatlaryny ýygnaldy. Ha. Bak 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 bak. Açdı da etdi, yetemiz Xuda xalasa. Yetib aşağını göremiz. Ondan keyin uyoqqa həmişə gidin davam etemiz. Asta yavaş yatırımız. Onda iki turist batır. Konnichiwa! Hey brother! Konnichiwa! Bir yere gap durmalı. Ne üçünlikini aytayım mı? Issını görərsə, soğuqunu görəslər. Açlıqını görəslər, susuzluqunu görəslər. Qolunguzdakı bar zata şükür etesler. Ana şunun. Şunun üçün gap durmalı bunu yerlere. Gelip yani kolundaki bar zata şükür etmekni bilish kerak ekan-da. Adamlar aytadi-ku, ey unum bo'lsaydi, bunum bo'lsaydi, Jiguli haydab yurgan bo'lsa, Opel'im bo'lsaydi, Opel haydab yurgan bo'lsa, Jeep'im bo'lsaydi. Ya da nane o'tirgan bo'lsa, nu bir mal so'yib yesam edi deb. Ana shu zatni aytadi onlar uchun-da. Qo'lingdagi bar zata shukr etib yashash kerak ekan. Da. Shu zatni o'rganib ketirmiz asta yavaş. Hey. O yerda qaranglar turistlar oyoq oldığından surata tushadilar. Şamal özem. Ýokarda çot şamal. Dahşat ýagdaýda. Şamal. Şemal öwüsýä. E bizden adamlarmy eken? Da turistlermi eken? Başga ýurtnikilermi eken? Bu baryp göremiz az. Hel ýetmedik eken. Bizden adamlar dep oýlamýan. Başga ýurtniki ogşaýdy. Tipa şondan da. Dostlar garaňlar giçdeki görnüşi. O an ýerde biziňkiler ýürtdi maksat ben e, Dayko gönem görmeyim bilinmenden garaňlar. Atmosfera niçik? Baka beriňle. Ýalnyşyna garaňlar, ýalnyşyna. Ene. Meni ýalnyşym. Prosto bomba. Dabay tat dedi. Men hunça bir görmeýin durupman. No dedi. Bu videomuz dostlar şöylece. Indiki geçişimiz e, bir Dayko gelemen dedi. Häli ýene bir aýdan zatdan göremiz başga ýerlerine aýlanarmyz. No Garrygalany e, planlap oturupmyz. Garrygala getermiz zat edermiz dep. No göremiz asta ýuwaş. Näsip bolsa geçsek zat etsek ýagşy bolady şu günlerde. No bir aýdan bir 10 günden e, bir aýdan bir 20 günden getermiz dep oýlaman. No diýdi. Geliňle, görüňle, aýlanyňla, aýlanmak hemişe ýagşy. Gezmek, ýöne birini görmek, dem almak kury iş emes. Bu haýatda hemme zatny görüp, aýlanyp, putешествие etmeli diýdiler hu. Ha şunda aýlanyp durmaly. Geňle, görüňle. Özleriňiz e, gözleriňiz bilen görseňiz başgaça, videoda görseňiz başgaça. No diýdi, özleriňize ýagşy garaňla. Sağma ýörüňle. Janlaryňyz sag bolsun. Hemişe oýnak gülüp ýörüňle. Like basmakny, like, like basmakny ýaddan çykarmaňla. I abone bolmakny. Bizlere poddeşka etken bolasy, ully poddeşka. Ana şundan, sağma ýörüňle.